Esselamu aleyküm vatandaşlar. Esselamu aleyküm sapara. Salam Halmurat, oğumuzun vatandaşlar salamu aleyküm. Buyur Halmurat. Huda şükür öýüňiz näme? Issy bilen näde ýany sapara? Yok, ısı gitti. Halmurat yağış yağıyor. Şeýlemi? Ay bize de Yok. gelýär şu. Yok. Bäzide 3 günler hani bunun özünden durar ýarlany görýän gara jurjan ýaly bolupdy. Berde de katı bollu. Katı bollu. Geçmiş olsun. Mesele ha gaty kän. Şu mitinglerden başlap, şoňa taýýarlyklardan başlap, ondan şol ýurdun içinde edilýän ogurluklar var. Ene şol ýaşlar bilen açyk başlan, söküp başlan kelebeňiziň ujuny köp adam gyzyklandyrýar. Ene şol mitinglere çykanda adamlar hani şol 12 milyar euro diýip plakat ýasasak bolýar diýiplerim bar. Basyn ýigitler diýdim. Halk belli inni. Şo pulun eýesi degini, özüniň eýesi degini adamlar ýuwaş-ýuwaşdan düşünüp başladylar. Şo pul özüniňki, halkyňky, Gurkan bolýar. Ya onuň tohumynyňky da, ya töweregiňki da. Şoň üçin sapara şu temadan dowam etdirsek, nirede häzir, näme işler bilen meşgullanýar. Ondan soň mitingler bardy, gys garap durup geçdik, öňünden ýa soňundan. Ine şu iki soraga jogap bersek şo ýeterli şu. Halmurat, yankı aýdylýan fiberler, ondan aýdylan şunu çenni aýdylan ogurluk barada gurullar vardır. Şolong hemmesi yankı içki, yankı Türkmen ogurluğu ya da yankı towu ogurty alak yankı giçki oguru diýip düşünmerler. Tuğma lokan bolmagyna garamazdan. Entek Jamano sen ekran degýän öýdýän eliň bilen. Men yemetmesem onu. Solo yemetsem şeýle de men götüren okum, näme bu? Gayrat et ýaşy. Näme bir topar näme üçin bir soraglar bar da. Näme şolara jogap berip başlar bolýan ýurdun duruşuna satylanlygyny ödüm yenide 5 arka giýje güni diýişlärinde de şo berilen aşağından çykyp bilmejegini biziň halkymyz da ona bir de görýärse ta halk kän düşünýän däw bolmagy mümkin. Indi bu öňünden näme üçinleri bar da, näme üçin ondan jogap tapsaň jogap berer, bolmasa halkyň özü düşünür. Birinji döwlet statistikasy bardyr. Gosta. 96-njy ýyldan bäri işleýänler. İşledi de formal işleýänler. Näme üçin? Ene sorag. Bir ikinji sorag, näme üçin halky internetden ýapdylar? Şu internet hekaýeti çykandan bäri. Halk bilgisiz bolsun, bilime ýol açylmasyn. O da näme üçin? Indi men bir kana sorag beren. Näçe nevit çykýany bilýän adam barmy Türkmenistanda? Yok, absolutnie. Onun gadyň näçe çykýanyny bilýän barmy? Takminan aýdýanlar. Yok, onu hiç kim bilen. Onun näme bardyr? Bir topar firmalara nevit kuýlaryny berdiler, nevit ýataklaryny berdiler. Näme diýär? Разделение продукции diýip. Соглашение о разделении продукции diýdi. SRP diýär. Şonu okap gören adam mam. Onu haýdy firmalary berdiler. Tatneft diýip çykýar, Dragon Oil diýip çykýar, Petronas diýip çykýar, ýene de bir topar. Entek biziň atlaryny eşitmediklerimizden bardyr. Şolaň saglaşenýeleri, ýani kontraktları birinciden kim gol çekdi? İkinciden näme üçin? Näme üçin Türkmen Neft'ler
ya da gelli oýlal, ya döwlet oýlal, ya Muhammed oýlal. Näme üçin dragon oýl? Pikir edip gördüňmi şu zatlary? Pikir etdim elbetde. Siz aýdyp ber. O näme üçin Türkmen gaz däleriniň Kıtay'ın gaz kampanyası gaz çıkarıyor. Näme üçin? Näme üçin ocak, yani gaz ocakları, yatakları daşary ýurt firmalarına berilýär. Kim berýär? Kimin hakkı var bunu? Kim ol çekipdir? Näme üçin? Näme şu aňyrdan näme üçinleri alyp gelseň? Sebebi var da bu. Yankı biz içki yegenleri, biyevleri, akranatı, görü, leheri, o da umması doğrulukta. Şolun oğurlanım 200 milyardan geçiyor da. Yönü ulu oğurluk neft gaz ocağında. Ne devletin eýelerim, bizim yurdunun eýeleri ne şo firmaları labiru dediyen adamlar ya da toporlar ya da devlet fark etmeydi. Yani arkasında Türkmen yoktu belli de. Berdi Muhammedov şolun yankı şovmeni şolar islese Berdi Muhammedov gel şu ayda konsert ver diyorlar. Gidip şu qadatakların yanına aydım veriyor. Yani Türkmen oğulları spitovka yedirip dinleyip veriyor. Özü Amerikan lopisi çağırıp pul verip toy edip biliyor da. Yani edil şonu çağırışıyalak Berdi Muhammedov şu ayda şovunu yapıp veriyorlar da. Yine Berdi Muhammed onun beyleklen yapyan demesi yine şol dağıtlara Türkmenin aklı yetmesin. O fikri yetmesin. Şu baskılar, bu korku mekanizmi hemmesinin aňyrtynda ne şova da. Doğru sakları. Ondan iýerlesen nemedir? Ne statistika yok. Ýa-da çykyrlar yani döwlet statistika diýilen zada şu 96-njy ýyldan bäri onu dargytdylar. Ýöne hemme uslovuna gidýär. O kontraktlara düzgün tertibi yok. Kim olacak yani Mehmet yani ne yalan olsa halkın önünde hatavat versin. Ne hilek şertlerde. 49 yıllık verilipdir mi? 75 yıllık verilipdir mi? Ya şu gadiyatı tükenýänçe verilipdir mi? Indi o verilen. Indi şu kontraktlar dava edecek bolsalar. Yani yine de Raşit Meredov'un yani Afyora grupası var. Advokatlı. Yine şolun üstülen asparüt etmeli. Bular yine de pul kazanmalı, yine de Türkmenistan kazanmalı. Yine fikir edip gör, nev çıkıp dur, gaz çıkıp dur, akıp dur. Yani Türkmen bergili. Öden o beri ulolya, kiçeli nokta. Türkmenim çörek imele, ferişte tapınok. Öden ikiden çıkıp dur. Öde katı gen ýagdaý bilmedim bizim Türkmenlerimizin kellesi diňe ýa-ni telpek giymek üçin onuň agyryna da bir aspirin pentalgin atmak üçin ulanýan olmasa şu soralar men berýän adamyny ken göremok halmara. Näme üçin diýilýän nemede ýok da. Yo internet näme üçin ýapylar? Bir adam kursusunda oturmak üçin 5 milyon tane bilgisiz koymak bolarmy? Oňa düdürli bahanalar tapýarlar da. Ne demesi esas sebebi şol aňyrdy. Türkmen
yani spesialiti başarmadı diyorlar. Başarmayan olsa spesialiti tutorsun 10 bin gerek olsa 20 bin ayda aylık tölersin. O sıra dururlar. Teknoloji gerek mi? Satın alarsın. Özün çıkarmalayın belada. Sen ne için meyletin bakna oluyan sen? Ne interneti yapıp bizim ne gen vaat var. Bilim ministerliğimiz var, yani bilim yok. Medeniyet ministerliğimiz var, yani medeniyet yok. Devlet hoopsuzluk ministerliğimiz var, yani devletin hoopsuzluğunu seyrediyen adam yok. Doğru sakın. Hı? Doğru. İnternetten yapıp olsa, şeyler, Türkmen diline ders verdiler. O Türkmenin yankı yığınan teknik bolsun beyleki bilgi demedi var da bazısı. O bilim vermeli yeteneği var. Yani bizim dilimi de yetenek yankı köp demeleri, teknik terminleri anlatmak için. O kitaba beylede dursun. Yani sözler yetersiz oluyor da. O taydan spesiyalist çıkar mı? Yok. Ne edip çıksın? Onun spesiyalistlerimiz yok. Şoň üçin daşary ýurtla bermeli dip karar gelýär. Şey dilýär. Bu oyun düýünden düýpül tutulan. Ne biz şu 5 kuşak, 5 nesil diýje unuýdy işlemizde de bizim çağalamyzyň çağasy şu bergilen aşağından çıkma yurt duruşunu satılan halmırat. Bu bergisinin aşağından çıkaryalardı. Bu öğleri oğul nemeleri var ya, yegenleri, oğulları, olan yaranları, olonku beylekin yanına gidecek burada. Yani bunlar şolona ağırlanıp halkına şey korlap taklap bilýärler. Bul edip. Şimdi şol takla şey neler bilen nev çıkaryan ya da rekonstrükte ediyen firmalar var. Şu tayda 90% Türkmen işçileri işleyerdi. Olaram gulun şertini işleyerler. $1000 vermeli orada $200 veriyorlar. $300 veriyorlar. Şertlere miting şerti yağlar. Ne hakları var ne hukukları var. Yani öyle diyordumdu. Ne be? Şeylere kalmırat. Yo şu yalan olsa halkın önüne çıkıp patat versinler. Ne? Bizim ne şunları yalak anlaşmamız var. Plan firma bilen ya Dragon Oil bilen ya Beylek bilen. Ne bundan peydamız şu alan delerimiz var ya da kârimiz şu dip halka hasat ver. Yani yıllar şunça önüm çıktı. Şunçası bize verildi. Şunçası olara gitti. Hangi o hasap? Hasaptan öňürte bunu näme üçin berdiler? Buna derurluk yok. Nene Norvegiya. Yani Dragon Oil çıkarayım şolun nefsini. Adını. Hı? Yok. Ya British Petroleum mi? Ya yok British Petroleum alacak olup bular yesekidir şolar bilen iqtisadi söwüş alıp bardylar. Ýöne ödler aldylar. Bizimkiler meyletin berýärler. Ene bizim gurjoklarymyz şoň üçin bular gurjok. Ne? Ýagdaý şeylere kalmırat.
Türkmen ömünü biraz yankı telpekke yiyen yerinin aşağını işletmeli. Bunu dinle yani ağranına pentalinin üçün ulan görmürlerle. Men goşarsa mümkün Hoş bolsa. hoş Halmurat. Yeme de sapara şol inni bizim bilýänimiz inni men öz bilýänim şol SSR döwrüniň soňky ýylynda näçe çykýardy gaz meselem 89 milyar kub metr ya nebit 9 milyon ton şular ýalyk sanlar bardy. Emma ondan bärkisini Niyaz gelenler ya Türkmenistan garaşlığına çıkalı çok valer açırsa o kömürle aklı şu sağları sıfırları hesabadı hemmecin yaptılar. Öz ağızlarına näme çıktı şolam mene büdjet boldu şolam hesabat boldu şolam girdi jol ya çıktı jol. Mesela SSR dargamadyň öň ýan bizde bar da Türkmen nevit bardy. Lenin nevit bardy. Türkmenistan gaz bardy. Gaz ocak dip emme yerde bar bölümler Türkmenistan'ın gaz emesine tuğduğunu değiştirdiler. 90-njy ýyllardan şular yatırdılar yörüýte. Şon üçin şol getirip sonra itere anaşdylar. Şu zatları bildirmän ýurduň daşyna çykarmadyk üçin. Halkym ýa sen men aýdaýyn ente. Men aýdaýyn halkym şol kör saklamak üçin interneti şon üçin ornaşdyrmady. Eger halkymyz şol döwürden başlap internete girme mümkinçiligi bolanmasa, onda bir topar zatdan habarly boldy. Şon üçin halkymyz körde hine edip saklap, ene ýensedenim edip oturan ogurlyklary, bular iki tane oturtma marionetka, niyaz bolan şeýle, urban bolan şeýle. Hanun näme üçin bular çykyp parlamentin öňüne ratifisirden akla baglaşan şertnameler näme üçin parlament bilen akya gollanak ya makullanak edilmeli işler adatly. Halmurat, Sovet döwründe de yankı gaz devlet nemeleri merkeze deňişdirildi. Soýuz ministerstva dep. O Türk hasap hesabı bizim Türkmenistanyň balantyna giren okdy. Ya ýöne ady Türkmen gaz bolup bilýär. Ýöne Soýuz ministerstva hasap hesabı merkeze berýärler. Bizde kadrına da deyip bilen okdular. Hasap toğrağın bilen okdular. Sovet döwründe şunala. Ýön çykýan muktary belli de. Ha, çok çıkan muktary belli. Onun hasap nemesi var. Biz yankı başta öz baştaklık alan baktığımız şoň nädip ölçelýänden bilemiz yok. Doğrusun doğru aýtmaly. Şu adam nädip ölçelýänlerini bilemiz yok. Yankı kadir diýilen zat yetiştirilýär, yok bolsa. Ya oň ýoluna açylýar. Sen okuňy, institutuňy hemme zadyň öňüne böwet salarsyňdan kadir yetiştirermi? Ne bu ýörüýte dilýän deme. Bu soraw berýän adamam ýok. Adamdan ünsünü çekmek üçin başka yerden, başka zatlaryň gurrugyn etdirýärler-de. Yani günnölük deme, başka zat sokýarlar-da. Düýbünden 20-nji derejedäki sorawlar. O esas sorawlary 30 ýyllanam ne doğrudan gelinýär-de. Onu men täkine bir ýalak ýene de halk düşmany kaldırmasa demokrat boljak bolup görünür kaldıran ok bunu. Ne yurt satılan hakikaten. On sifirlerin emelerini biz bilýäs. Bu aýda oturmaly. Ödem bergem gitdiňçe artmaly. Şu 10 guşok işlerine de şu aşağından çıkarýarlak däl Halmurat. On prosendi galyp gidip otur. Ona nädip biz ýurdu düzeltmez aparat. Ne düzeltmeli Halmurat.
Şol belli dile bulan beýdip şol dumlu duşa dargada oturan Türkmenin yerası yerisi baylygyny ýöne munça derejede digini hiç kim bilen aklyda. Sebäp birinciden özüň aýdyp oturýan, ýani olar maksady gizlep saklamak, halky kördäkini goýmak. İkinciden o meseleler barada pikir edýän adamam ýok ýurdun içinde. Sebäp spesialist ýok, hünärmend ýok, bilermen ýok. Näme üçin sen ministerligiňiz ýapandan soň Türkmenistanyň ilatyny makarony öwäp çörek edip diýip başlady. Ondan buğda ýýady. Demek şu hemme zatlar işleyen zatı yapıp yıkıp yumruk ýygynlanam hawas döretdiler. Şu millet ýyjak nanyny kowlap tutsun ýani şert döretdiler. Başga da kellesi ağırmasın. Şu ýyjak bunu şunu ýatsa ertegi ýyjak nany alada bolan aladasy bolsun şo bilen ýatsyn şo bilen tursun ýene günnelik ýene halkyň boýnuna salynan ýene siyasat şu. Genosit durşunu. Ýene Türkmen tragediýasyny ýerden başlandy. Halmurat, ýöne şeýle pikir edip göreýdi. Bir diş doktory ýanky şolar ýala kontrakta gol çekip bilermi? Yok. Ya şoň mazmununa, manyzyna düşünüp bilermi? Absolutely. Ha? O tak spesialist gerek. Ya Niýazow ýalak biri. Şu da atlary demet gol çekip bilermi? Absolutely. Parlament tasdiklama. Kime getirendi? Yok, Ministerlik taýýarlaýar. Halmurat, bir akıl var, mantyk var. Parlamentde akıl barmy? Parlamenter hiç adam yok. Ýöne diýen aslında bir dokumentin yüzün görmek için parlament görmeli. Şu dokumenti näme edin? Hiç olman içinin 4-5 tane adam çıkardı da ykdysadyetçisi, o kanunçysy, o yenim o aydardylar şuna bolun akbol çekmekdi. Don içinde başla. Getirden Niýazow başla. Şu birinci zavod bar gurulan İtalyanlardan satyn alyp 360 milyonu. O Berzeňedäki suw zavod gurulýar, çüýşele salynmak. Şoň suw da şowda kidilmeli-de şu suwda oturan halka ekologiýa problemany çözmek. Şonu getirden Niýazow öňüne goýdy deputatlar. Şunu tasdiklandy. Bizim hemmecik zadyny gördük, ismetasyny, düzümini näme bol. Elbet o düýgüne düşünün. Mene ýok bilemek, ykdysadçy. Ýöne şoň için ykdysadyetçiler aýtdy. Dünýä narhyndan hasaplansa, şu biraz üstüne 5%, 6% goýupdyrlar. Emma beýleki döwletler şu zawodlaryň bahasy çorak bardy. Ine gol çekildi, şu zawod guruldy. Şu birce ýeke ömründe Türkmenistanyň taryhyny ýeke gerek prezident getirip, ine guruljak bolýan zady öňünden halky şunu şu teklibi getirip goýdy. Şunu ýa proýekt bar. Adamlar kurskot berseň men gol çekeýin diýdi. Bunun taryhy ýeke jawab. Başga ýok. Deme Halmurat, bir topar spesialistler var. Ogo. Bardy. Onun şolong pikiri, bilgisi ulanyp bolýandyr. Prezident akıllı bolmalydylar näme ýok. Ýanky hiç döwletiň ýol başçysy, o bir üýtgeşik akla saýyp adam däldir. O siyasatçydyr. O ýöne bu zatlary spesialistler edýär. O şolar düşündirmeli. Ekspertler var, gerek bolsa çağırlar, ekspert grupa düzüler. O tendir ediler, ýene burda dediler, bu soňuna çendi ýetip bolýar. Ýöne bizim ojaklymyzy näme üçin onu daşary ýurtda bermeli. Metele şo taýda. Näme üçin Türkmen bolmalylar. Bar ýanky hususy näme bermeli ýa şol daşary ýurt firmalar hem hususy firmalar. Näme üçin Meret Oil bolmalylar ýa-da Aman Oil bolmalylar, Dragon Oil bolmaly. Mesele şo taýlardy, Halmurat. Ol Türkmene berilmeliler. Mümkün bolsa şu taýda men aýdym, näsen spesialistler diýdim ýa tapara. Bar da şol döwrüň 90-njy ýylyk spesialisti bar da Nevrit Gazi ministerimiz Nazar Toýlyş söýüni. O zaman ömrüm şol Türkmen geologiýa bagyşlan ýerasy ýerisi baýlyklaryna Türkmenistan. Şonu ýurda çykarman taýaklap çykaranyň biri hany Valergiýew açyrçy.
ol yurtdan çıkan bilen on kellesindäki bar ilmini, bilimini, tejribesini onu ortaýardyň duýmasy ullandy näçe bar şolada maslahatçy bolup işledi daşynlar. Şu meseleler boýunça, gaznewet boýunça. Hem şu Türkmenistanyň içine sygdyrmadylar şolada. Maskalasyny bölüp çağırar aýarlar Türkmenistanlar özü mana Moskwa çykardy. Maksat belli. Türkmeni sığdıramaklar, yoksa bolup biler şu taýda nazara oýun. Oňa ýapylan günäni aýdyp bereýinmi? Ýeme diýe newit taşıyan ýeme çelekler satyn alınmasyn nerede? Ýa-ki şu newit taşıyan demir ýoluň çelekleri var. Böyle indi şonu satyn alynmış diýerler, şonu dogry diýerler. Anyň içindäki newidi buňkylar nira sokuwaty indi 28 ýyllap nira aktyrylýar şol newit. Han hasabaty. Indi Türkmen yok içinde. Ne bolýanda? Muna Türkmen ministrim bu taýda da gerek gal, o taýda da gerek gal, sizem gerek galdiňiz, beýleklerim gerek gal. Ilya Wolzanow ýurda sygdyrmandyň goýberdir, ýeka gençler bu toran Türkmen. Türkmen kadrlaryny kökü damarlaryny ýurtdan çykardylar. Tapara onu özüň goýulýan. Yani şu nädip şunu balans etme, nädip dikertmeli şu zatlar, ne oldu? Küllün kaldırmalı siz aytmışlar. Yine biz şu mesele, şu problemi bilen yüzbeyiz dur. Nädip etmeli? Hazmrat, biraz akılımızı ulanmalı var. Yani kellämizi diňe telpe üçin biraz yani halk üçin hem özüň üçin çağalan gelecek üçin ulanmalı. Men bir haýyş etjekladym. Nä Türkmenistanyň içinde bir topar wezipeli o ýarym wezipeli ýa spesialistler bar. O şu zatlardan bilgileri var. O halka inni goşuşjak bolsaňyz bir peýdali är ömrüni bir peýdali watany üçin, çağalany geljek üçin burada etjek bolsaňyz, ine şular barada informasiýalary ýaýlak ýol bilen berýän bolsaňyz ýetirilmesini isleýärse, onuň bu opşy gurrun bolman konkretni gurrun bolar ýalak. Biz sebäbi bu zatlar gizli saklanýar da. Näme üçin? O da ýöne näme üçin niwe oturmalylar Halmurat? Dogry. Oğurluk yok bolsa. Nebe yok bolsa. On bir ýanky döwlet syry diňe oğurluk bolup bilýär-de, döwlet syry diýip saklandy. Onuň şu Kitay bilen deme kontrakt. Näme üçin başga bir döwlete o jok ýanky goýup berilýär. Yani yatak, nevit gab yataklar veriliyor. Näme üçin? Pulumuz yok, seriştemiz yok, ol bahane däl. Ya kadrymyz yok, o da bahane däl. O kabul edilik bahane däl. O kıyınçılık ýöne bahane däl. O zatlar aşylýar, çözülýär, geçilýär. Hemmejeň çözüdi bar. Ben şu ayşım o adamlar ne günah işe denen bolsaňyz o her ömrüni öz watanyňyza öz geljek nesillerinize ne berili boljak ne siziň artyklaryňyz çoğuluklarınızdır. Biriniň gapysynda kul bolar. Bu dişine başka boljak demäňiz ýok. Özüňize berti biriniň sadowyny ýoksuň. Edil şuňky nemeler 4-5 yıl demedip biler. Kaçany çırpanı bilen oňup biler bolýany çağalary biriniň gapysynda kul bolmalylar. Çağalar olmasa atyklary bolmalylar. Ene şoň hatirasyna ýurt tozurlan Halmurat. Bu demesi ýok, bu şüpgesi ýok. Ýöne şu elimizdäki dokumentlerim ýeterlikde. Şonda da şolaň ýurdy duruşuna zaten görünüp durda. Men şaýda
spesialistler baradaydı yine bar işlep veren nebetqa sektörüne. Men diňe Balkan welaýatyna ýa otadan kan habarlaşyp duran ýerlem kenler ýanky etraplaryny Balkan. 1000-den gowra nebetqa sektörüniň spesialistlerini, hünärmendlerini sakraşyn etdiler. Boşapdyr işin. Söhbeti doğru diýen. Ozal şolar iň bir ýani şol Balkanyň baýgatlarydy. $1000 alýadylar eline, beýle kalýady, beýdaşary firmalar olar nagşy pulun ötelýädiler da dolar hasabyna. Indi oňa da göze gidip hökümet olan $1000 $1000 300-de getirdi, käbir 200-de getirdi. O bir gözeňine getirer ýaly şertlerle olan işleyen şerti, kışın aňdagyny, tomsyň jokramasyny, olan depesini saýawan ýok, açyk çölüň içinde şowlap duran, ýeliň içinde, dört tarapdan ösüp duran. Şoň içinde işlep, ýa öýden ýabany ýatyp galan ýa ol adamlar haýdy. Saglygynyň hasabyna. Indi olary aýrypdyrlar işini. Sebäp daşary ýurt firmalar özleri diýip Türkmenistanlylar gerek gelin. Sonra asla hiç kim gerek gelsin. Olgun aýtdyňyz da, ine getirip Mar welaýatyny ýa-ni şo Hytaýlan kampaniýasy da gaz kärlerini, zawutlaryny, emelerini goýup berýär kompreslerini, stansiýalar. Ana näçe sany biziň Türkmenistanlarymyz olan aýaly bolupmy, nikalaşy bolupmy, nikalaşman alypmy. Endi ýuwaş-ýuwaşdan assimilasiýa geçipdir. Ertesi gün Türkmen topragy özü galjyp millet kökmüne sakladyk. Şo ene ullukan soragasyny dur. Biz öz döwletimiz saklap biljekmi? Şu bir esasy sütüniň biri döwleti saklama o ykdysady sütüne. Şu düýbüni, şu fundamentini aýdyp berdi. O ýokarsyna etajlar gerek ýa tepesini galga gotalar. Şu düýbü çürük bolsa nädip biz o döwleti saklamaz apara. Gaty aýylgyn stat siziň aýdyp oturanyň. Ýöne şuňa bir halkyň düşünmegi gerek. O 2 adam, 5 adam düşünmeli yeterlik däl. Halmurat, ne Tatneft, Tatarstanyň nefsi de Tatneft diýilýär. Şu ojaklaryny Türkmenistan'ın ojaklaryny şol işleýär. Biziň ýanky yerli halky ullanýar da. Ödem gul ýalagy ullanýar. Indi Tatarstan bir respublika, ortaýa bir respublika. Ýani Türkmenistan'ın spesialisti şu Tatarstanyň spesialistlerinden gowşok bolmalymy? Sonra o jogap neme diýenden ben. O näile beýle bolup bilýär. Ödem Berdimuhammedow öýde bolçakdy şo. Sen kim? Ha? Bu mal, mülk bu ýerdäki nemeler senkimi? Sen kakankymmy? Bunu näile nemäň bilen edip bilýän sen? Bir beýin ile zat bir bolmaly, bir ýanky. Näme? Ödem işgärlerim bar diýerler. Çydar ýalyk diýerler. Aýlyklaryny 3-4 ese kesipdirler. $1000 alýan bolsa $200, $300 alýarlar. Men tanıyan adamlar var 20 yıl 30 yıl şu şu Türkmenlerde Lelinlerde işlekler yaşlığından beri. Şolar hemmeci kovulupdur işini. Sakraşayına düşür. Ene hünärmen, ene spesialist olar kop olar oruna kimi getirecek? Ötede hünärmentler yok. Demek daşary ýurtlar gelip işledi şu firmalar. Şu Türkmen görmesin bilmesin niye edilýän bolman çemen. Ene olara mı aýrypdyrlar? Ene olar çağalar näme eklemeli? Balkan'da ol Mar welaýaty ýerle wagtda taýyp sünçden ýere bağ bolup ötýär. Bizde bir gurukçuluk hiç tat ýok, bilýärmi? Bu masala aşağı. Almurat, sen ýene de esasy meseleden 7-nji 20-nji meselege geçýän. Doğru. Näme üçin şo taýda Tatneft bar diýip soraýarlar. Biz şonu soramaly. Näme üçin o işgäriň olar horlanýar. Kim berdi şolara şonu? Näme üçin berildi? Düýbüne teredin bu meselen Halmurat. Näme üçin dragon oýlaýan men Halmurat oýlar ýa-da Mered oýlar. Näme üçin? Düýbüne teredin olar işgäri o az aýlyk berdi diýip gıýkylyp tuzurup bilersiňiz. O duýgusaldyr.
Ýöne düýbi näme üçin? Näme üçin kadr ýok? O näme üçin interneti yapdyňyz? Näme üçin? Sebäbi näme? Näme üçin yapýaňyz? Şoň sebäbini aýdyp bersinler. Ve sebäbini aňyrsynda şolary ýalak zat getir. Ya öz akly bilen edýämi, olaň dogrulygy bilen edýämi, o bizi gyzyklandyran ok. Ýöne fakt öňümizde ýurt ýapyk, o bilgi akışı yapıp adamlar hüner alıp bilen ok, bilim alıp bilen ok, ilim alıp bilen ok. Bu näme üçin edilýär? Nämen haýyryna bunu ýanky o 5 adam baý bolup biler. 5 milyon nämedi? O meseleni düýüpli nemetmen Halmurat. O ýanky aýlyny az beripdir, hukugyny bozupdurlar diýip gyýryp berseň onu çözüp bererler sana. Onu düýbini kim çözjek? Mesela düýbini seyretmeli Halmurat. Men pikirim şeýle bilmedim. Yok, atı doğru. Mesela düýbüne seyretmeli. Yani şoň düýbüne seyretmek üçin bize mümkinçilik beren akllarda, halkam şoň talap eden talap etmeli şu zatlar. Sizin aýdyşyňyz diýen. Bolly, başga iş zaten kim ruhsat berdi beýtme. Näme? Jogap berseler. Olar jogap berjekler halkdan kötek görmese. Şoň üçin hem arkaýyn ýazyp bererdi, edenledi. Ýöne ne şunu gorayan adamlar şolom çağazy çuwaty agty çoğulugy bolmaly. Olom gelejegi bolmaly. Ne şolar düşünmeli bu zatlara Halmurat. Özleri 5-10 ýyl ya ölýän çäler gowy ýaşap bilerler. Olum çağalaryny äýlek ýaşamaly. Çağalaryň çağalaryny äýlek ýaşamaly. Ne mesele şo taýda Halmurat. Doğru. O gaty çuňa gitmek hak. Gurtoraýyl Halmurat. O taýda biraz özüňizden diýinjalyly halkada diýiş bereli sebäp gaty agyr tema şu. Beýlek temalar soňra görüleşär. Bolýa illeşler sag bolun. Gaty gaýrym diýen boldan bagyşlaň deme käte. Yok lan. Hakikat adam var, hakikat süýjem var, hakikat onu aýtmaly halk. Adamlaryň bilip goýdy. Bolýa watandaşlar saglygyny men häzir gepleşigime geçmedi beýle. Saparagy ertere çelli. Samatyň halkda oşa. Sag bolun. Sagylykda görüşelim.